Daşoğuz, süýji tagamly önümleriň mekany, ekrançylaryň täze üstünlikleri. Welayetde bakça we miwe önümlerini ösürmek boýunça giň-gerimli işler alınıp barlýar. Welayet boýunça jemi 3745 hektar yer bu ugra bölünip berli. Öňde barja orunlary ruh bilen detra bilen könrügün jetrawy eýelär. Degişlilikde 800 we 730 hektar ýerde bakça ekinleri ösürilýär. Ekrançylar döwre wap agrotehnik usullar ulanmak arkaly her hektardan ortaça 200 centner hasyl almagy maksat edinýärler. Bu bolsa sebitde azyk bolçulugyny üpçün etmekde möhüm ädim hasaplanýar. Daşoğuz welaýaty öňden bäri süýji tagamly bakça önümleri bilen meşhur bolup, bagwanlar ýokary hasylly, kesellere durnukly görnüşleri saýlap almagy aýratyn üns berýärler. Bu wagtda Türkmen Owakyjylyk Institut tarapyndan alınıp barlayan barlyklar netijesinde kädiniň täze, ýokary hasylly we yerli şertlere uýgunlaşan görnüşlerini döretmek boýunça işler dowam edýär. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly biziň bilen galyň.